Assalamu alaykum ezilileşler. Bu gedekki videomuz Çağrı Beg barada bolar. Çağrı Beg takminan Hicri 380-nji, miladi 990-njy ýylda dünýä iner. Ol Seljuk nesil şahlygynyň atasy Seljuk Beg'in agtygydyr. Çağrı Beg'in kakasy Mikail bin Seljuk gaýry dinli türki kowumlar bilen bolan söwüşleriň birine şehit bolýar. Şondan soňra Çağrı Beg bilen inisi Togrul Beg'e atalary Seljuk Beg howandarlyk edýär. Seljuk Beg dünýeden gaýdandan soňra maşgalanyň başyna öňden gelýän däbe görä onuň uly ogly Arslan ýabugy geçýär. Çağrı Beg bilen inisi Togrul Beg kakalary Mikail'e bagly bolan kiçijik türkmen Oğuz toporuna kethudalyk edýärdiler. Olaryň Arslan ýabugy Beg bilen gatnaşygy gowşak bolupdyr. Çağrı Beg bilen Togrul Beg özlerine bagly türkmen uruglary hemde Yusuf Ynal, Musa Ananç Begler bilen birlikde bir wagtlar Samani döwletine eden kömekleriniň garşylygyny maşgalanyň baş tutany Arslan ýabugy hana berilen Buharanyň Nur etrawyna göçüp gelip bu ýeri ýurt tutunýarlar. Garahanly hökümdary Buğra hanyň Samani döwletini syndyrandan soňra Mawerannahrda ütkän syýasy şertler sebäpli öň Samanilaryň ýarany bolan Arslan ýabugy inni Garahanly döwleti bilen agyz birikdirýär. Şol wagtlarda Çağrı Beg bilen Togrul Beg Garahanly hökümdarlarynyň biri Ilin Han Nasryň hüjümine sezebar bolýarlar we mejburi Buğra hanyň golasyna girmeli bolýarlar. Oňa gulluk edip ýörkäler bir gün Buğra han hile gurap Togrul Beg'i tutsak edýär. Çağrı Beg bu habar gelenden desine atlylaryny jemläp Buğra hanyň öz üstüne iýberen goşunlarynyň öňünden çykýar we bolan sebäpde Garahanlaryň goşunlaryny derbi dagyn edip bir näçe serkerdesini de gesir alýar. Şondan soňra Buğra han Togrul Beg'i azad edip gesir düşen serkerdeleri bilen çalışýar. Bu wakadan soňra Çağrı Beg bilen Togrul Beg Buğra hana gulluk etmeklerini bes edip ýene-de Mawerannahr'a dolanýarlar. Ilin Han Nasryň ölümünden soňra, ýagny Hicri 400-nji, miladi 1012-1013-nji ýyllar, Garahanly hökümdary Arslan Han tarapyndan tutsak edilen Garahanlaryň şahzadalarynyň biri Ali Tegin bendilikden gaçmagy başarýar we Arslan ýabugynyň ýardamy bilen Buharany eýelep bu ýerde öz başda Garahanly begligini gurýar. Ol ýarany Arslan ýabugynyň gyzyna öýlenmek bilen begligini hasda güýçlendirýär. Bu hadisalaryň bolup geçen hengamlaryna Çağrı Beg hemde Togrul Beg bilen Arslan ýabugynyň arasyna sowukluk düşýär. Hatda soňa waka bu sowukluk hasda çuňlaşýar. Munyň netijesinde Ali Tegin Arslan ýabugynyň hem kömek etmegi bilen Çağrı Beg hemde Togrul Beg'e garşy harby hereketlere girişýär we olary özüne boyun bolmagy mejbur edýär. Bir tarapdan Buğra hanyň, beýleki tarapdan Ali Tegin'in zor salmagy bilen kyn ýagdaýa düşen Çağrı Beg bilen Togrul Beg özlerine täze ýurt edinmek, yer gözlemek hakyna karara gelýärler. Bu sebäpli Togrul Beg ýanyndaky türkmen maşgalalary bilen bile çöle çekilmelidi. Çağrı Beg bolsa Bizantiýanyň häkimiýeti aslynda bolan Anadoluny öwrenmek üçin ýörüşe çykmalydy. Şondan soň köp wagt geçmänke Çağrı Beg 3000 türkmen atly goşuny bilen Mawerannahrdan Günwatar tarapy ýola düşýär. Ol 1015-nji ýylda Gadnaly döwletiniň häkimiýeti aslynda bolan Horasanyň üstü bilen Irak Ajem topraklaryna girýär. Horasanyň häkimi Arslan Jazip ony her näçe ýyzarlasa da Çağrı Beg'in ýyldyrym ýaly hereket edýän goşunyň ýyzyndan ýetip bilmeýär. Gaznaly hökümdary Sultan Mahmud şol wagtlar Hindistanyna görüşdeken. Ol Çağrı Beg'in Horasanyň üstünden geçip gidenini eşdip onuň öňüni almandygy üçin Arslan Jazibe ören gazaply daraýar. Çağrı Beg ýörüşini dowam etdirip Azerbaýjanyň üstü bilen Gündogar Anadoluýynyň serkedine geçýär we Van köli sebitlerine girýär. İlkinji bolup Anadolu topraklaryna giren Ilaytada Ermeni çeşmelerinde beýan edilişi ýaly Nayzaly, Okýaly, billeri kemerli, saçlary örlen, yel ýaly okdurulýan türk atlylary bilen ýüzbe-ýüz bolan Serkerde Senekerimin baş tutanlygyndaky Bizantiýaly goşunlar ýagyş ýaly ýagýan oklaryň öňünde durup bilmän derbe dagyn bolýarlar.
Şeýlelikde Van köli sebitiniň uly bölegi Çagry Begin golasyna geçýär. Ol soňra Günwatara ýönelip Gürjileriň ýaşaýan Nahçıvan şäherine ýöriş edýär. Bizantiýanyň gurju asylly serkerdesi Liparit Seljuklar bilen söwüşe girmäge ýürek edip bilmeýär. Şeýlelikde Çagry Beg bu töwerekleri de aňsatlyk bilen eýeleýär. Ol şondan soňra Dubin şäheriniň günortasynda ýerleşýän Nig sebitine ýönelýär we bu ýerde Bizantiýaly serkerde Vasak Pahlaviniň goşunyny derbi dagyn edýär. Eskerleri bilen gaçyp barýan Vasak Pahlavini hem Seljuk türkmenleri tarapyndan öldürilýär. Şunlukda Çagry Beg Nig sebitini de golasyna geçirýär. Netijede ol geljekde ýurt edinmek maksady bilen amala aşyran bu ýörüşini uly üstünlük bilen tamamlaýar. Çagry Beg ýörüşiň dowamyny bu ýerlerde özüne soň goşulan atlylar bilen birlikde sany 5-6 ming ýetýän şol döwür üçin kiçirek goşun birligi hasaplanýan türkmen atly goşunyň öňünde durup biljek hiç hili güýjüň ýokdugyny, Bizantiýanyň Gündogar Anadoluny özlerinden goramakdan ejizdigini doly suwd edýär. Ol izagaýdyşyn Azerbaýjan Horasan topraklarynyň üstünden geçýär we bu gedegem Arslan Jaziýewiň özüni idarlamagyndan ussatlyk bilen sypmagy başaryp, maberen nahra inisi Togrul Begin ýanyna dolanýar. Çagry Beg eden ýörüş hakynda oňa maglumat berenne, biz bu ýerdäki Garahanly we Gaznaly döwletlerine garşy çykyp bilmeriz. Olar ören güýçli. Emma Horasan, Azerbaýjan, Gündogar Anadolu'ya gidip, ol ýerlerde hökümdarlygymyzy gurup bileriz. Çünki öňümizden çykyp biljek hiç hili güýç görmedim, diýär we Togrul Begi Günwatar tarapy göç etmäge çagyrýar. Hormatly illeşler, Çagry Beg baradaky videomyzyň dowamyny inniki videolarymyzda tomaşa edip bilersiňiz.